Dünyada koronavirus aladalarına bütün dünya Sağlık Kuramasynyň ýurtda koronavirus bar ýaly hereket etmek barada beren maslahatyna garamazdan Türkmen häkimetleri öňde duran garaşsyzlyk gününi we betaraplygyň 25 ýyllygyny bellemäge taýýarlyk görýärler. Anlanmarsyňyz, garaşsyzlyk gününi dawra bilen bellemegiň maslahat edilýär diýip Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysy habar berýär. Onun sözlerine göre bayramçılıkta demonstrasiya, beýle köpçülük sahnalaryny gurulmagy taýýarlyk görülýär. Şeýle dol betaraplygyň 25 ýyllygyny bellemek üçin taýýarlyk görmegiň tawsyrlandygyny aýtdy. Ma'lum bolýar, Türkmenistanda soňky ýyllarda garaşsyzlyk bayramy sentýabryň aýagyna bellense, betaraplyk güni dekabrda bellenmeli. Döwlet başçylygy hökümet mejlislerinde hemişe bayramçylyklar, dawraly çäreler meselesine uly üns berýär we olaryň uly guramaçylyk aslynda adamlaryň uzak wagtlap ýadyna galar ýaly uly türkmen toýu görnüşini geçirilmegini berk talep edýär. Habarçy garaşsyzlyk bayramyna görülýän taýýarlyk baradaky maglumaty Aşgabatyň şäher häkimliginden alanlygyny, ol ýerde hökümetiň tawsyrmagyny ýürüýte maslahatyň geçirilendigini hem görüň berdi. Ýönel edil häzirlikçe geçirilmeli çäreler şol sany olara taýýarlyk repetisiýalar bardy, anyk kararyň ýokdugyny hem sözüne goşdy. Ýöne stadionlary gözden geçirmek işleri başlandy. Görnüşinden bir maglumata görä repetisiýalar hem bayramçylyk çäreler hem stadionlarda geçiriljege meňdeýär diýip ol aýtdy. Türkmen hökümetiniň mejlislerinde hemişe denýal gün tertibine bolýan meseleleriň biri bayramçylyk, dawraly çäreler bolsa ikincisi guruluşyklar, desgalar wagtyny we ýokary hili gurmak meselesi bolup durýar. Emma muňa garamazdan gelip gowşan maglumatlar garaşsyzlyk bayramyna we betaraplygyň 25 ýyllygyna niýetlenip gurulýan desgalaryň guruluşynyň tasdan ýatyp galanlygyny görkezýär. Öňde duran bayramçylyklara gawat ulanmagy berilmeli desgalaryň guruluşy iş ýüzüni doly togtat diýen ýalyp desgalaryň gurulýan ýerlerine aýlanyp gören habarçy aýtdy. Görüň edilýän desgalaryň arasynda täze minber, arkada mehmanhanasy, maslahatlar zaly hem bar. Fransiýanyň büyük guruluşyk kampaniýasynyň işçiler gitdiler. Guruluşyklar konserwirlenýär. Käýirler bir näçe aýlap togtadyldy. İşçileri ýokary kagdalan 3 desganyň guruluşyna çekýärler. Emma olaryň hem bu işi wagtyny edip biljegi belli däl diýip habarçy aýtdy. Onun sözlerine göre bayramçılığa çenli yetişer ýaly bizimkiler Fransuzlar bilen alaşmagy, galan ýokary hünärsiz işçiler bilen guruluşy dowam etdirmäge finansýarlar. Şeýle bu işleriň ýolbaşçylygyny türkmen inženerlerini çekmek finansy edilýär. Resmi maglumaty görä Türkmenistanda häzir 2,5 miň goly ýer desgady guruluşy işler alınıp barlýar. Biz täze şäherleriň we şäherçeleriň guruluşyny giňlerim bilen girişdik hemde emele gelen ýagdaýa garamazdan bu işler dowam eder diýip TDH 13-nji ýylda prezidentiň sözlerini stirledi. Aýdylmagyna görä bu desgalaryň umumy bahasy 37 milliard dollar çemesi bolup dünýä ykdysadyetinde emele gelen ýagdaý energiýa bahalarynyň görülip eşdilmedik derejede arzanlamagy olary gaýtadan seredilmegine mejbur edýär. Berdimuhammedow 3 aprelde bu ýagdaýy gaýtaklaýyn boýnally we guruluşy meýilleşdirilen ähli desgalara gaýtadan seretmegi tasyrdy. Emma 9 aprelde Aşgabatyň Günerti künjogyna gurulýan Halk Maslahatynyň diwanynyň binalar toplumy, Türkmenistanyň Maslahatlar merkezi, arkadaky mehmanhanasy we hökümet minberiniň binasy wawatyny öz diýen sözlerini agrarly bolmady. Ýogsa prezident Biradoň diňe ýaşaýyş durmuş ähmiýetli zerur desgalary saýlap almagy tawsyrypdy. Synçylar bu guruluşyklara we bayramçylyk dawralaryna karşylanýan döwlet serişdeleriniň ýurtda öňden gelýän kronik işsizlik, pandemiýa çäklendirmeleri derarly kyn ýagdaýa düşen raýatlara gönükdirilmeliligini aýdýarlar. Emma Türkmenistanyň hökümeti ýurtdaky işsizligide keselçilik ýagdaýyny hem resmi taýdan tasdik etmeýär. Şu günler Mara welaýatynyň ähli şäherleriniň etraplarynyň we obalarynyň üstünden her gün daňa goloy gije saat 2-den soň hem aşagdan hem ýokardan derman sepilýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 22-nji iýulda habar berdi.
Ýokardan uçurly aýlanyp welaýatyň ähli şäherleriniň etraplarynyň we obalarynyň üstünden derman sepýärler. Aşagdan suw sepýän uly awtobulaw bilen şäheriň köçelerine derman garylan suw sepýärler diýip habar çaýtdy. Ol marynyň üstünden sepilýän dermanlaryň nämedigini anaklaşdyrylmaýanlygyny bellidi. Dünýäde koronavirus pandemiýasynyň dowam edýän wagty görülýän şeýle çäreleri Türkmenistanyň döwlet medeniýeti ýokunç kesellerin ýurdun çäginde ýaýramagynyň öňüni almak maksady bilen geçirilýän toplumlaryň ziýansızlandyrış işleri diýip düşündirýär. Bir ay mundan ozal dermany her 10 günne bir sapar sepýärdiler. Inni günne giýje sepýärler diýip Azatlyk radiosynyň mardaky habarçy saýtdy. Resmi medeniýete görä ziýansızlandyrış işlerini Türkmenistanyň saglyk goraýyş edaralary we döwlet arasaçylyk keselleriň ýaýramagynyň öňüni alyş gullugy alyp barýar. Ýöne onuň adamlary we canly jandarlara ýetirýän täsiri aýdylmaýar. Bu sepilýän dermanlar adamlara, ekinleri we haýwanlara uly ziýan ýetirýär. Onun täsiri bilen ysgyndan düşýän adamlara howanyň ýakymsyz ýysyny alyp atravleniýa bolýan adamlara kän gawat gelse bolýar. Öýleriň içini howalandyrmak üçin penjireleri açyp bolmaýar. Ýakymsyz ýysy gaty güýçlü diýip habar çaýtdy. Türkmen medeniýetine görä şu wagtda içinde ýurdun Balkan, Lewap we Mara welaýatlaryna geçirilen şeýle ziýansızlandyrış işlerini düzümi 1%lik hlor ýa-da 0,25%lik natriýnyň gipakhlary ulanyldy. Azatlyk radiosynyň habarçysy Marla ençeme ýaşaýjynyň bu sepilýän terişçileriň öz saglyklaryna hemde çağalarynyň jan saglygyna yaramaz täsir etmeginden aladylanýanlyklaryny aýtdy. Ekinleri gurudýar, mellekleri ekilen bakçy önümleri guramak bilen gowy hasyl alyp bolmaýar diýip habarçy bilen anonim şertde gurrundeş bolan bir daýhan gurrun berdi. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundeş bolan Marly bir veterinar ýokardan derman sepilmeginiň netijesinde käbir iri şahlymanlaryň şol sanyna garamanlaryň kesele uçurap ölýänligini gurrun berdi. Döwlet veterinariýa gullugynyň käbir işgärleri habarçy bilen özary söhbetdeşlikde haýwanlaryň näme sebäpden ölýänliklerini özleriniň düşündirip bilmeýänliklerini aýdýarlar. Türkmenistanyň saglyk goraýyş we derman senagaty ministerligi şu wagtda içinde ýurdun territoriýasyny resmi hasaba alynan COVID-19 wakasy barada habar bermedi. Türkmenistanda bankomatlarda naqd yetmezçiligi bilen bagly problemalar hassa agyrlaşýar. Lewawyň Farab etrafynda bankomatlaryň öňünde nowat duran adamlaryň arasynda dören uruş dawada bir aýal helak boldy. Aşgabatda ilat bank kartlaryna puly naqdlaşdyryp bilmeýän mahaly şäherdäki bankomatlaryň sany azaldylýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň bir-birinden garaşsyz 3 habarçysy Lewapdan we Aşgabatdan habar berýär. Farabda adamlar her gün bankomatlaryň öňünde nowat durýarlar. Howanyň gyzgynlygy 45 gradusa ýetýän şu günlerde ençeme sagatlap günüň aşagynda dik ayak üstünde nowat durýan adamlaryň arasynda her gün dünýäli dawa, jenjel we uruş ýakalaşma bolýar. Şeýpde bolan ýakalaşyklaryň birinde bir aýal öldü diýip gizlinlik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 22-nji iýulda gurrun berdi. Onuň sözüne görä bu waka 20-nji iýulda ýagny Şenwe güni Farab etrafyndaky Daýhan Bank Döwlet Täjirçilik Bankynyň bankomatynyň öňünde boldy. Bankomatlara pul gelmegine garaşan adamlaryň arasynda ýakalaşma bolýar. Şonda nowatda duran 65 ýaşyndaky bir aýal ýakalaşan ýüzlerçe adamyň aýaklary aşagynda basalanypdyr. Ol tiz kömek ulugynda jan beripdir diýip habarçy waka şaýat bolanlaryň ençemesine salgylanyp gurrun berdi. Azatlyk radiosu bu barada Daýhan Bankyň Farabda şahamçasynyň soraw jogap bölümi bilen habarlaşanda telefonu jogap beren bank işgäri gurrun edilýän aýalyň ölendigini tasdiklady. Ýöne bank işgäri onuň yssyk howada gan basyşynyň aşa ýokary galmagy sebäpli helak bolandygyny belledi. Azatlyň habarçysy yssyk howada ençeme sagatlap nowat durýanlaryň arasynda saglyk ýagdaýynyň agyrlaşyp helak bolmagy bilen bagly başga bir näçe wakanyň bolandygyny aýtdy. Ýakynda Kerki şäherinde hem bankomatyň öňünde nowat duran 2 adamyň jan berendigini waka şaýat bolan adamlar gurrun berdiler. Bu yssyda ýaşy gartaşan adamlar beýlede dursun. Ýaş adamlaryň hem ençeme sagatlap dik ayak üstünde günüň aşagynda durmagy howply diýip habar
habarçy bellidi. Bu aralykda Azatlygyň Aşgabatdaky habarçylary ilatyň bank kartlarynaky puly nagdlaşdyrmak bilen bagly problemalaryň paýtagtda da erwetleşýändigini habar berýärler. Şäherdäki bankomatlarda nagd pul ýetmezçilik edýär. Töwda merkezleri yapyldy we olaryň içinde bankomatlar bardy. Indi olar ýapykdygy sebäpli olardan pul nagdlaşdyryp bolmaýar. Şäheriň beýleki bankomatlarynda da nagd tapdyrmaýar diýip gizlilik şertine söhbetdeş olan Aşgabatly habarçy 22-nji iýulda gürrüň berdi. Azatlygyň habarçylary ilat öz bank kartlarynaky aýlyklaryny, pensiýa haklaryny we kömek pullaryny nagdlaşdyryp bilmeýän mahaly käbir dukanlaryň bank kartlaryny kabul etmegi betedendigini hem aýdýarlar. Kartlary kabul edýän çäkli sandaky dukan hem azyk we tenaat haritlarynyň töleglerini nagd görnüşde talap edip başlady diýip beýleki bir habarçymyz bellidi. Bu problemalaryň üstesine de şu günleri Aşgabat şäherindäki bankomatlaryň sany azaldylýar. Häkimetler bu çärelerin sebäpleri barada ilata açaçan düşündürüş bermeýärler. Hemme ýerde diýenýaly bankomatlary aýyrýarlar. Bir näçe gün ozal paýtagt Söwda merkezindäki bankomaty aýyrdylar. Göröwli köçesiniň uğrundaky bankdan 2 bankomat aýryldy, ýagny olaryň sany azaldy. Häzirki wagtda banklarda diňe bir ýa-da 2 sany bankomat galdyrýarlar, galanlaryny aýyrýarlar diýip habarçymyz aýtdy. Şeýle-dol Gülistan Söwda merkeziniň gapdalynda ýerleşýän bankdaky bankomatyň bir näçesiniň möhürlenendigine, sebäbi haçan bu ýere barsaň olaryň boşdugyny hem sözüniň üstüne goşdy. Azatlyk radiosynyň baýdylanlar barada Aşgabat şäher häkimliginden we türkmen banklaryndan kommentari almak synanşyklary netije bermedi.